Belarusda prezidentlik wezipesine bäsleşen Swetlana Tihanowskaýa 9 awgustda geçirilen prezident saýlawlarynyň netijeleri baradaky syýasy krizisi çömek üçin Minsk häkimiýetleri bilen resmi gepleşikleriň geçirilmegine çagyrdy. Tihanowskaýa 25 awgustda Ýewropa parlamentiniň daşary gatnaşyklary komitetine Litwadan video aragatnaşyk arkaly eden çykyşyna Belarus häkimiýetlerinden zorlugy we gorkuzmalary besetmegi, ähli syýasy tutsaglary boşatmagy we öz syýasy hukuklaryna hormat goýmagy talap etdi. Ol saýlawdan soň özüne we maşgalasyna atylan haýwatlar baradaky habarlaryň arasyna Litwa gaçyp barypdy. Belarus oýandy, biz mundan beýlek opozisiýa däl, bizinni köplük diýip Tihanowskaýa aýtdy. Bu 23 awgustda Minskde şu wagtda içinde geçirilen iň uly protestlerde 200 miňden gowrak adamyň köçe çykanyny oglan etdi. Şeýle-de Tihanowskaýa dünýäniň ähli ýurtlaryny Belarus halkynyň erkin we adalatly saýlaw netijelerini gazanmak ugrundaky isleglerini goldamagy, şol bir wagtyň özüne Belarusyň öýdüg tiýarlygyna we territorial bütünlüğüne hormat goýmaga çagyrdy. Halkyň islegini syndyryp bolmaz diýip ol aýtdy. Men dialog arkaly erkin we adalatly saýlawlary gazanmak niýetimizi jar edýärnidi. Şeýle-de Tihanowskaýa prezident Aleksandr Lukashenkanyň gaýtadan saýlanmagyna garşy 2 hepde bäri dowam edýän demonstrasiýalarda protestçileriň zorlugy ýüzronlyklary barada Belarus häkimiýetleriniň aýyplamalaryny ret etdi. Parahatçylykly revolýusiýa bolup geçdi diýip ol aýtdy we ýurt boýunça geçirilen demonstrasiýalaryň ne Russiýaga garşydygyny ne de Ýewropa bileşigine garşydygyny nutady. Bu demokratik revolýusiýadyr. Halkyň öz liderlerini öz ykbalyny adalatly we erkin saýlamaga çalışmagydyr diýip ol Ýewropaly kanun çykarjylar aýtdy. Tihanowskaýa bu çykyşyny Belarus häkimiýetleri utgaşdyryjy geňeşiň görnükli agdalarynyň we beýleki protest guramaçylarynyň tutsuk edilmegini hemde olaryň kadyet jogapkärçiligine çekilmegini güýçlendirýän wagt etdi. Tihanowskaýanyň Belarusdaky esasy wekili Volha Kovalkova hemde iş taşlayışın guramaçysy Sergey Deluski Minskiň traktor zawodyna ruhsat berilmedik protest ýürüýüşlerini guramalaşdyrmaga synaşmak aýyplamalary bilen bir gece türmede oturandan soň 25 awgustda kadyete çykdy. Bu ikisi Tihanowskaýanyň utgaşdyryjy geňeşiniň liderleridir. Geňeş hökümet bilen gepleşiklere girişmek maksady bilen geçen hepde döredildi. Lukashenko bu geňeşi häkimiýeti ele almak üçin bir kanun synaşyk diýip atlandyrdy we prokurorlar geňeşe garşy jinayet işini açdylar. Utgaşdyryjy geňeşi edilýän basyş hepdeniň ahyryna Lukashenkanyň köpçüliginiň gahar gazabyna we hökümete garşy barha köpelýän demonstrantlary garamazdan häkimiýet başyna galmakda aýgytdygyny görkezmeginiň ýygyany boldy. Şeýle-de basyşlar ýurdun 1991-nji ýylda Sowet Soýuzynyň garaşsyzlygyny oglan etmeginiň ýyl dönümi münasibetli 25 awgustda Minskde geçiriljek ýürüýüşiň öň ýany boldy. Bu bayramçylyk 1994-nji ýylda Lukashenkanyň häkimiýet başyna gelmegi bilen ýatyryldy. Lukashenko Belarus goşunyna dolu söwüşiň taýýarlyk ýagdaýyna geçmegi buyruk berdi. Bu goşunyň ýurt boýunça ozal görülip eşdilmedik protest torkunlaryny geljekde ganyny basyp ýatyrmagynyň mümkinligine etdi. Bu aralykda saýlaw netijeleriniň Lukashenkanyň peýdasyna galyplaşdyrylan 10 aýdan 72 ýaşly ýazyjy Nobel baýragynyň eýesi Swetlana Alekseyewich utgaşdyryjy geňeşiň häkimiýetler tarapyndan nyşana alynan soňky agdasy boldy. Alekseyewich 9 awgustda geçirilen saýlawlardan soň häkimiýetler öz halkyna uruş oglan etdiler diýdi. Ol Tihanowskaýanyň 7 agdaly utgaşdyryjy geňeşiniň esaslandyrylmagy boýunça açylan jinayet işine şaýat hökmüne 26 awgustda Belarusyň Dengiň komitetine çagyryldy diýip geňeşiň metbuat sekretary aýtdy. Ödegedegini Lukashenko protestleri gurnoýjylar bilen bolup biljek islenlik gapma garşylykda Russiýanyň ýol başlygynyň kollektiwleýin howpsuzlyk şertnamasy guramasynyň özüni goldajakdygyny ynam bildirdi. Birleşen Ştatlar we Ýewropa Bileşigi Belarus saýlawlaryny ne erkin ne de adalatly diýip ret etdiler hemde ýurdun häkimiýetlerini Tihanowskaýanyň topary bilen gepleşik geçirmäge çagyrdylar. Bu aralykda Belarus demokratiýa hereketine halkara goldawyň giňelmeginiň alamaty hökmüne Çeх hökümeti 400 000 euro raýdaşlyk gaznasyny açdy. Bu pul zorlugyň ýa-da gynamalaryň pidasy bolan adamlara ýa-da demonstrasiýalara gatnaşanlygy sebäpli işini ýitiren adamlara niýetlenýär.